Salam Türkmenistanlılar, salam iyilleştiler. Bir näçe wagt bäri biz umumy Göktepe ýagdaýy barada, Göktepeň alınşy barada, ýyl içinde, Türkmen halkyň içinde millet parazlyk, tire parazlyk meselen bardygyny, şu meselen çözülmedigini, şu wada çenni görnýänligi, şol hakda gurrun etdik. Haýsy ýurt bolsa bolaýsyn, haýsy döwlet bolsa bolaýsyn, şu döwletiň içinde iki mesele çözülmese, hiç açan o döwletiň gelejegem ýok, bagty berjek günüm ýok. Ol iki mesele, birinci milli mesele, ikincisi yer mesele. Yer meselelerini şu wagtky ýurt eýesi, ýurt başyna gelen zalim Berdimuhammedow çözmäge taýar. Sebebi pul olaň eline, olar häzir gerek bolsa nähillisen privatizasiýa, nähillisen yer paýlanşagy olar ederler. Ýöne milli meseleleri çözesi gelen. Milli mesele halkyň içinde şinem bir öjügün ýagdaýda, ýöne basır edilen ýagdaýda bar, ol şinem bolupdy. Ondan bundan yeştilýän gurrunlary biz diňleýäs. Olaň hemme ay kimsi sen ne ýanky Göktepeňe agzadyň, ay bir teke ýomuda agzadyň, ýene şoňa meňeş meselelerini agzadyň, ýöne sen ýanky bir Jadan Hramowa agzanapdy. Jadan Hramow kim? Aýdy biriňiz taý, men içinde işledim. Näme üçin agzalýar şol mesele? Jadan Hramowa ýevrey diýjek bolýar. Howa ýevrey şol iki tane adam gideni bilen sizin ondan günüňiz düzelýärmi? Millet balygyny batýarmy? Şo meni Türkmeniň esasy problemasy. Ýok. Millet ara, milletçilik tire parazlyk meselelerini öjükdirmek üçin aýdylýan kommentlaryň hemmesi. Näme üçin halk içinde öjükdirýär? Olar kim uğradýar? KGB, MVD, prokuratura, ol trollar ýöri toğru diýerler. Halkyň anyny bulaşdyrmak üçin diýerler. Awa sen näme gitdi daýany şolar ýevreymişler. Şo gideni bilen ondan düzelýäňizmi? Russiýan bir nemesi goşundady gitdimi? Indi olardan gorkamdakmy? Ha? Gazak bilen näçek? Oň bilen näme çapyşýardy Türkmen? Bir İran bilen näçek? Uganda. Aten öz araňyzda çapyşyp görün millete ata bagly sen. Ha, abolya bir ýanky Mädemit hanyň goşunyna gelipdir biziň gaýraky ýomutlamyz galan tireler. Ha, ya bir Balkanyň ýomutlar gelmändiler, ya marlar gelmändiler, ahal gyrlyp durka. Hi bu hana gulluğa diýär, bu hora emire gulluğa diýerler, bular biri-birini kuşkurlup gören millet. Şo mesele çözülen hak, milli mesele çözülen hak. Bu Russiýanyň içinde Stavropol Türkmenliler kim? Olar kim olar, näme ata-baba ýaşap gören ýerim olar? Nereden dörekdir olar ota? Aten ýende çoğdur, ildir, agdal, tiýräňde mi orta? Ha? Olar kim sığdırmady Türkmenistan içinde? Kim ýaşatmady? Ýende öz doganlary şu mesele çözülen hak. Bugun inni onu basır eden bolup ertir ýene-de sen plany ýevrey, planam Rus, planam Kazak, bu da İran diýip näme üçin edilýär? Ol edilýän zat halkyň agdy birikmesin diýip. Millet şu mesele çözmese, millet şu meseleň üstünden ösüp siyasi taýdan, umumy sosial taýdan, durmuş taýdan ösüp şu zatlaryň üstünden geçibilmese, hiç açan öz ykbalyny çözülmez. Şoň üçin şu wagtynda Berdimuhammedow öňünde bizim ýol başlarymyz eplenen bolýar. Ol eplenip diýanaklap gören adamlar bular näme teňerälet adam, nenem barýarlar bular çağalary bardyr, ýerni bardyr. Utanman bular nähil bir öýüne girip köpçüligini oturup
gelin gıyıl maşgalardan gucağına doğrup görler, eğer deyip bolup görüşü dağına ne teŋenälet, ol bir ne Islama, ne Türkmençeге sygyp görenler. Şoň üçin owada nepäňiz bar açyk. Fursatdan peýdalanıp ýene-de Berdimuhammedow ýüzlenme etdik. Qurban olha, men ha geçen zapara. Milleti bugüne salıp, türmelerin içine dıkıştırıp beytirip saklamanın besetse. Göýber millet. Men bir kilik gıda ha işlettirdim, etme. Son sana ahal tekatları beytirip kırına salma. Hasapsız, hesipsiz İngilizden garıştırıp, yarım alaşa tohum atları köpöldüp görmeliydim, dinlemedin. İnnem millete beytirip, milletin üstünden gülüp, bütün dünya yayradıp, bular kiçeldip, emedikledip gördüm. Özün ömünne, halkın ömünne, dünyanın ömünne, bu bolup görsün neyse. Hey bundan edermenlik boğma, bundan batırlık boğma. Şümi bar hakkının payhadın şümi. Utununat mı bolup görsün? Sen niren adamsın? Bir nämen häsiýeti, bir nämen düzgüni, kanunna barmy? Nirede bar bular? Konstitusiýada barmy? Gaýtbäliňde. Millet kän çydar etmeň. Göktepe galasyndan soň men nemen gurrun etdim daýýam bir owda nepen gurrun etdim. Owda nepede basylan adamlar, şolaň her tireden, her owdan, her vilayetden bardygy. Ene şo taýda diňe şo taýda ýalyk teke ýaýdym diýip diýmek ýa ärsady. Hemmeden bar şol ýüz adamyň içinde her owdan, her tireden bar şo taýda. Ne şolary jemläýin ýetiňen jemlenäbi. Emma bular şowuny düşündüm, ýygyny akylmaşgalady näme? Ýende dağınaklygy, gurlap bilmedi. Hana ayallı olanları, erkek doğanları, birem gurlap bilmedi. Aňyrda halk maslahat diýip bir topur, o sizin owaňyzda näler? Her adam bir owadan şonu, sizin öz owaňyzda. Abaryp ýatasyna tutsaňyz bolýarmy? Sen kime ölüm diýip gıýgyrýandy? O kimin balyn çözüp gör olur o taýda. Niýazy we özüni oýnady. Ene innem Berdimuhammedow ýene şoňa meňdeş halk maslahaty gurnap ýör. Milli mesele näme? Ol Jadan ýa Hramow diýip agzat ýörler. Ol gapyla olan ikisi. Bire 80 ýaşynda, birim 70 ýaşynda. Men içinde işlän adama bu gurrun näme gaýta beýtirip ýöne gijenleden bolýarsyňyz. Ol bolýan zat däl, mesele başga ýerde. Yurt başına zalim geldi. Galana alırdan halkın yurdun içine girer yarattı. Gala alnine halk yurttaşını kimse Rusya'da, kimse Ukrayna, Kazakistan, Türkiye'de. Ya şoğlanlamaz inni biz aňyrda başga durmuş gördük. Ay entek biz yaş onyança Berdimuhammedow çalışır, Berdimuhammedow'dan soňra biz geleriz. Belki tudaýna turun. Ay belki tudaý o ýöne Berdimuhammedow gitmäke aýam siziň başyňyza öz ogluny taýar edip goýdy. O Serdar Hany aýam mejlisiň başlygy etjek bolýar. Hawanyň lamy ýigitler 20, 30, 40 ýaşly ýigitler. Siz olardan artykma şobar bolsaňyz ýa oň ýanyna baran. Siz hem şolar ýalyk eplenip diýreneklap barmaly bolarsyňyz. Berdimuhammedow ol ertir ölme niyeti ýok. Ol ertir öýde gitjek, ol Hamini ýalyk kellesine çalmadak masada var, ahyry şoň ýalyk bir aýbyr ruhany hökmünde durjak ol, näme biz ýanky biziň ýolumyz şu diýip hakly zat. Oňa mejlisiň başlygy indik saýlawda ol häzir hakatyň ýerine barmaly. Ne etjek bolýar? Biziň 7 saatda şu wagt gelip gören çağalamak üçin. Mektebin 1-2 klasyna girip gören çağlar üçin motaýa ýamol öz agtygyny taýarlar. Ene şonu düşünmek gerek. Siz ol başga millet, başga tire diýip. Oň üçin bular häzir geçjek bolýan mesele şoňa. Nesille häzir
bir Faraon Berdi Muhammedov'un dinasiyetini kuracaklar. Ne şondan ahmal olmak. Şoň üçin milli mesele, agdy berilip diýilen mesele. Size göre, eger de kim biziň kontentimizi dinleýän bolsa, siz eşitýänsiňiz, her wagt aňardan goşulýanlar bar, ýanky men agdanam, ol alakan hiinden turýan tozanýala tüweley turup bererler, aýna atowurlapdyr, aýenda şonu edipdir, muny aýyanky plan edipdir. Kim men çıkarar atowurlan bolsa? Yekece bahana bolar ýalap bolsa, men çıkararmy Berdi Muhammedov? Men çıkararmy Niýazow? Körüň eline bir ötüşen ýaladyp saklar. Nalagy ýagdaýda çykardy. Halkara jemgyýet, hukuk goraýjy edaralar goşulan üçin goýberdi. Talap edilen üçin goýberdi. Çıkkınsız ýagdaýda goýberdi. Diýmek bu döwlete, bu diktatura, bu zalyma täsir edip bolýar. Şoň üçin diňe kanun esasy. Öz hakyňyzy, hukugyňyzy gorama hakyňyz bar. Talap edin, gorkma, esasam halk içinde guwat aljyranlyk bar. Ýöne aljyramanlar hiç hökümet güýçliler, zalim ýowuzdur, rejim ýowuzdur. Ýöne bolyn iň esasy söwüş informasiýa söwüşi. Informasiýa halkyň içinden habar gelmeli. Bizden hem habar ýetirmeli. Şol söwüşi millet hiç açan utdurmaz. Sebäbi dogry, kompýuteryň içine okap bilerler. Flashka diýä, telefon diýä, onu okar. Ýöne bolyn kelläň içine girip bilmez, özüň gören ýerde gürläp bermesin. Ýurt içinden çykan adamlar, ýurt içine girýän adamlar onuň kellesindäki pikirini okabilýän adam ýok. KGB bolsam, MVD bolsam. Ine şol esasy mesele. Ýende bir üýtgeşik täzin mesele, Türkmenistan diýilen ol bir gorkup oturan döwletde. Ol ýurt içinde de işler, hemem şu biziň nirede okuyan taliplerimiz bolsa, bulan hemmesi hasapda, hemmesine tom işi var. KGB'den, MVD'den, prokuratura. Şoň üçin siz öz araňyzda geden ýeriňizde, eýleňizde we eýleňizde gatygow üns berip seredin. Sizin içinizde eýem KGB bilen gol çekişip işleşip ýören oglanlar var, talipler var. Olar sizin dostunuz bile palaw ýerler, bile içýärler, bile zaraýlyk edýärler. Oja pikirleriň oglanlar, şol oglanlar bardyr içinizde. Eger de pikiriňiz şolara aýtman, biraz huşşarrak bolsaňyz, onda size hiç kim işsat edilmez. Şoň üçin talap edýär, ýylda bir sapar hökman gelýärmeli, ýende siziň aňarda pasportyňyz bir ýyllyga çek bolýanyň sebäbi şo. Indi sizi aňarda öz pikirli, bilimli, sowatly, demokratiýa paýgasy uýan adamlar görýärler. Ol sizi eýän öz ogluna tawin ol hökmüne görýär. Sizi şu wagtdan göz astyna alyp, sizi izarlap, gelenden gorkup, gelen soň gitmäge ýeri bolmasyn, öýlensin bazymla çağa çuga bassam, çoň bilene mende ejerniň kakatyň ýerine ýende bir nesil ul bolsyn diýilýär. Bu gaty kyn mesele. Onuň üçin talipler esasy men ýüzlenýänim. Bizim deňdoşlarymyza gyrdy bir. Ýazyp bilen Berdi Muhammedov. Kimse ýurtdaşyna çykdy, kimse ýurt içinde oda nepe diýilen dowlukda diňe süňklerini berýär. Ýani ýaş oglanlar ine dünýäni görýärler. Bilimi, paýhasartya, şolardan gorkýar. Ol özüne tamin etjek adamlar ýeterli özüne. Paktekiyanam var, oyun makyanam var, büdjet deyip işledip gördüm. Yani mesele sizde, yaş olan gıyılar, sizde. Sizi tamin etme niyeti var. Sizi özüne değil, öz oğluna tamin edecek. Sizin çağağınızı özüne değil, öz oğluna değil, öz ahtına tamin edecek.
niyeti gow der. Şoň üçin siz gow pikirlenmeli. Birinjiden ýa-ni düşär bolmaly, ikinciden hem tire parazlyk, millet parazlyk diýilen meselen aktarına görünmeliler. Artykmaç görünmesi diýerde görünmeliler. Diňe öz dogan garnaşyňyza, diňe ananýan adamyňyza öz pikiriňizi gelmemä diýäňiz, olardan alan habaryňyzam gelen soň biz ýalak informatsion nirede hak hukuk koruyan idareler olsa haber yetirnene şonu biz şu diktatura bilen görüşüp biler, bu diktaturany yurt içinden yok edip biler. Ey ilahi emine adan yodu atlanalıyla